Günaydın hormatly vatandaşlar. Korrupsiyonerler tarapyndan şuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýüzlenme. 25-nji aprel 2020-nji ýylda Aşgabat şäheriniň ippadromuna bedew toýuny geçirdiňiz we 7 sany bedewi Hazar, Gerçek, Köyten, Kayyum, Paýtaht, Edermen we Toýly adly 2-3 ýaşar atlary welaýat däkmetkeşleriniň, Harby ministrliginiň, Aşgabat şäher ýaşaýjylarynyň we atşynallaryň adyndan göz görteli padarka aldyňyz. 27 aprelde 2020-nji ýylda Türkmenistanyň Mary we Lewap welaýatlaryna uly tebigi betbaçylyk bolup geçdi. Adamlaryň öý ojaklary ýykyldy, ýüzlerçe kişi ýok bolupdyr. Sen bulara kömek edenden geçen işgärleriň uğradyp üstüne durup ölenleri tiz jaýlamaly we dymmany talap edipsiň. Nähili bolýar? Dünden olaryň adyndan gymmat sowatlary aldyň. Bugun olary ýatdan çykardyň. Wagtynda sen berdiňi 1-nji may patriologlary, çoğunlygyny, şory, gajanda ýykypdym. Bu faktlar Gurbanuly Berdimuhammedowyň halka düşmançylygynyň suwutnamasydyr. Aşgabatdaky fabrikleri yıkıp adamları işsiz koydun. Sen Gurbanuly diş doktor. Eger düşünsen zavod, fabrikler, hojalyk meydanlary ýylyň tok kesegine çenli, bular ekonomikanyň fundamentidir. Bu zatlary ýykdyň, ýumurdyň we bütün ýyly işsiz, aç, ýalaňaç koydun sen. Senin gözün altın pul baýlygyndan gapyrly. Sen hiç zady görmeýärsiň. Haçan pursat gelir şol wagtda biz bararys Türkmenistana, Aşgabada. Sen şunu ýatdan çykarma. Haýyş edýäris. Türkmenistan harby serkedelerine ýüzlenme. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow öz işini başaranok. Şo sebäpli biz size ýüzlenýäris. Öýkekine bolmasyn adamlar, siz watanyň geljegini, ilatyň ykbalyny goramaly halk wekilleri. Geçen mart ayında İstanbul'da paçgaly ýagdaýda dünkü Mary we Lewapda TV'yi ýykynçyklardan ýüzlerçe maşgala agyr gitgileri başdan geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti halka kömek etmekden boyun açyrýar we ýylen dymmany talap edýär. Bu hadisalary bellemek bilen biz dogry düşünüň. Sizden watan we halk barada şuňur oýlanmany gaýyş edýäris. Türkmenistanyň birleşen garşylyk güýçlerine Asosiasiýasiýa Türkmen Demokratik Hereket agdalaryna ýüzlenme. Hormatly agdalar, aktivistler we watandaşlar, biziň hemmämiziň başymyza agyr synaglar geldi. Hökümet başynda oturan diktator Berdimuhammedow sebäpli halk işsiz, aç, hastaçylygy başdan geçirýär. Halk sosial tarapdan gorusuz aldy. Soňky 2 aýyň içinde köp ýaşlar, watandaşlar wepat boldy. Olaryň ýatan ýeri ýagty boldun, jaý jennetden imany hemra boldun. Amin. Edi adamlar, görüň biz watanmyzy, ojagmyzy, geljegimizi ýitirip otyrys. Şu videonu gören her adam pikirlensin. Biz näçe şart berek düşünsek, şonça da tiz diktaturany ýeňeriz.
belli güni biz watana bararys. Siz bize garaşyň, eriýiz, watandaşlar. Köp sag bolun.